Şu ýaşlaň we şu zatlar uğruna şu zatlar barada düşünçe tüzlügünden peýdalanyp, şolaň hiç zat bilmeýänliginden peýdalanyp, şolaň aňyna manipulativ täsir etjek bolýar, manipulasiýa. Beýnisini ýukjak bolýar. Şoňa da ananýanlar bar ýaşlaň içinde. Men şoň üçin şolary debata çagyrýan. Häzirim jogap berip otur, şolaň her bir aýdan dadyna men jogap berip oturandyryn, öňem fakt bile. Ol köňe taryh däl, ha dünkü taryh. Men şu taýda galdyryp bolýar şu dokumentiniň hemmesini. Näme üçin olara diýmek bolýarmyşyn? Biz barada. Bizim jenaýat aýplamasyny bildirýär bizi. Hökümet bilen hymmatdaşlyk etmekde. Özüňem diýen agasynyň diýip bize garşy dosýe toplanmagyny aýdýar. Görkezsin, onu ýaly futnamasy boldy. Sebäbi tankit etdirmejek boldy. Sora berdirmejek boldy. Ahyrky maksady şol. Sen kesin gapdy ýa, men gorkuzjak boldy. Saňa garşy dosýe bar, ýaşyň dosýesini. Ýok. Şoň üçin Türkana bolmaň diýjek bolýar.